beýikligi dörediýän sabarlylyk. Hemme zady, bolýan her bir zady bir wada akyl ýetirip bolanok. Durmuşda bolýan her bir wakaň asyl manysyny çeşlemek, hikmetini bilmek, aslyny düşünmek, pelsepeçiliň, hekimliň, alim danalyň şeýle-de takwa ibadathanalaryň kärdir. Salihlaň hünärdir. Tarih eserlerini okaňda ýa-da ýanyňda, ýakynyňda bolýan wakalary eşdeňde özüni käze zatlary öwrenmäge bagyş edýänleň mardygy geň galdyranok. Olar wakalaň süňüni, düýp mazmununy akyl ýetirmek üçin uzak aralyklary söküp, alys iklimlere aralaşýarlar. Täze maglumatlary bilen bilim gorunyň üstüni ýetirip, köňli nurlandyrýarlar. Durmuş we hakykat ilmlerinden has köp habardar bolýarlar. Birje hikmetiň üstü bilen insan ömrüne degerli uly bir zady akyl ýetirýärler. Şeýle alimlaryň birem Ibrahim Ethem. Ibrahim Ethem haky tanayan, hakykaty iýdeýän, görýän we synlaýan zadynyň öňünde hemişe özüni pespäl alyp barýan. Durmuş kitabynyň sahypalary, insanlaryň galyk häsiýetleri, durmuş dolaýyşlary, hal ýagdaýlary hakda çoňur oýlanýan. Olardan nuranylyk ýollaryny atarjak sözleri, hikmetleri, paýhaslary gözleýän adam bolupdyr. Şeýle hikmetleň iýdegine, höwetine gezip ýörkä, uzak ülkede ýaşaýan, hiç wagt öz hüjretini terk etmedik. Daşa çykmadyk. Bir ruhanyň habary oň kulagyna iýilipdir. Bu ruhany güýçli, keramatly saýlypdyr. Ýylyň dowamyna bir aýlap adamlar oň ziyapatyna baryp alim diýerek gaýdar ekenler. Oň mehrabynyň öňünde, öýüniň bosagosyna gurbanlyk kesip sadaka berer ekenler. Hassadan gutulmagy, hal ýagdaýlarynyň gowulaşmagy üçin, ýalňyşlyklarynyň bagyşlanmagy, hatalarynyň ötülmegi üçin haýyş eder ekenler. Bir aýyň pazylat üçin uzak iklimlerden gelýän ziyaratçylaryň san fajagy bolmandyr. Ibrahim Ethemi gyzyklandyran hallaryň biri bu ruhanyň ençeme ýyldan bäri hüjretinden daşa çykman, ibadata meşgul bolup oturmagy bolupdyr. Çawy alyslara ýaýran bu ruhany bilen didarlaşmak meýesser etse, onu hak ýola çağırmak üçin Ibrahim Ethem köňülini bire baglap, hakka töwekküllik edip ýola rowana bolupdyr. Adamlaryň ziyaret edýän mewsümine de o ýere baryp ýetipdir. Ruhanynyň howlusyna ýygnanan mehelle aňy haýykdyrýan ekeni. Biri bilen gaslaşyp duran adamlaryň juda köpdigine garamazdan Ibrahim Ethem ahiri oň huzuryna barypdyr. Ilki ruhanyny hikmet nazary we parasat gözü bilen madal syndapdyr. Oň daşyna gallap duran şägirtleri, kömekçileri, olaň leppey tagsir hyzmatlary ruhanynyň abray mertebesiniň ören beýikdigini suwd edýän ekeni. Aýdan sözüni derrew eýerip, ýumuşyny, tabşyrygyny desbi dähil ýerine ýetiripdirler. Sözüne kulak asypdyrlar. Ibrahim Ethem özüni tanıştyryp, maksadyny ma'lum edipdir. Munşa ýyllap hüjretinden çykman, ibadata berilmeginiň sebäbini sorapdyr. Asıl bu ruhany 30 ýyl bäri ýarty jahanyň nuruny diňe hüjretinde oturan ýerinden synlap kanagat edipdir. Şonça wagtlap daşar çykmandygyny aýdypdyr. Düýbünne şeýle müşgül işe iterýän bir degerli sebäp bolmasa, insan munşa wagtlap bir syhly durmuşa çydam edip bilmeýär ahyry. Çünkü ýürek, köňül bir karar zat. Olar şol bir zatdan tiz ýerýär. Diňe dürli dümenlik durmuşyň gödelleşdirip, oňa many tagam hem zowq görüp çaýýar. Ibrahim Ethem muňa hasam geň galypdyr. Hemde beýle hala berilmeginiň sebäbini sorapdyr. Ruhany ýylgyrypdyr. Hemde Ibrahim Ethemi golaý durup, bu ýere ziyarata gelýän adamlary görýämiň. Olar men ýanyma ýyllap bir ay gelip bilýärler. Men olar üçin iň uly maksat, iň elýetmez matlap hem iň beýik isleg. Şoň üçin şu bir aýyň hormat hatirasyna tutuş bir ýylmy hüjreden çykman oňa edýän. Ýalňyzlyk bilen oňuşmaly bolýan. Ömrümiň meni begendirýän belli aýlar üçin tutuş döwrüň argynlygyny gerdenimde çekmäge taýýar diýipdir.
Ruhanyň bu zatlaň hatirasyna niçiksi emgenýänligine Ibrahim Ethem'in akyl çaşypdyr. Oň huduryna otyr hada, oň öýünden çykyp öz iline tarap ýola düşen pursatyndan maşlabam bir sowal biňjalyk edip durupdyr. Ýalňyş düşünjeleri eýerýän meri, sanaly günler üçin ýyl boýy sabr edýär. İl günden alýan alkysy, gazanýan mertebesi, duýan bu ýysanjy üçin ýalňyzlygyda, oň kynçylyk külpetine de çydaýar. Ýeren soň dogry düz ýollaky sagdyn pikirli, beýik maksatly adamlaň azasyk ýadan wagty ýaltanmaklary, dünýäni, durmuşy argynlyk meskeni hökmünde görüp, ulu sesleri bilen zeýrenmekleri, ulamaklary nämeden kädipdir. Ýaşy häsiýetli, sagdyn düşünjeli adamlar özleriniň edýän amallarynyň hakdygyna akyl ýetirip dur kalar, azrak sabr etmekleri, çydamaklar zerur. Çünki üstünlüğün bahasyny öňünden tölemeli. Aýlawly ýoluň ahyryna datly miweli, goý saýal jennetiň bardygyny bilýän adam, ahlas bedewin dewsilemegiň deregine nebi satyn çapsa, wagtlaýyn lezzetleň lödöresini başyna çekip, bulanyk duýgulary bilen başyny sämetse, onuň pellehana ýetmezden attan ağjakdygyny, hemde hakyky sylagy, mertebäni, beýikligi, belentligi gazanyp bilmejekdigi köre hasap. Köpümiz öz ýanymyzdan durmuşda uly üstünlükleri ýetenligimiz bilen buýsanýas. Özgöleri aýdyp, ýaňzydyp ýörmesegem, içimizden bir ses biziň juda akylly hem ugur tapyjydygymyzy, öňümizde anyk we aýdyn maksatlary goýmak arkaly köp zady gazananlygymyzy, uly üstünlükleri ýetenligimizi paşardap dur. Ýöne köpümiz geň görünsede durmuşda nämen dowamly, nämen wagtlaýynlygynam anyk aýdyn kesgitlep bilemzok. Biz halala sogabyň, harama azabyň mardygyna inanýas. Maksatlarymyzy nähak ýol bilen hasyl etmeliligine, haram pişäniň ahyry bir ýerden urup çykýanlygyna da akylymyz ýetip dur. Emma öňde goýan maksatlarymyz, oňa sarp edýän zähmetlerimiz şolaň gowusyna gowuşmakdan üzüňe görünýär. Ibrahim Ethem'in üstü bilen biziň günlemizde gelip ýeten bu tymsalyň manysy, hikmeti näme? Abray, mertebe, ansap hem wujdan hüjresi, o adamlaň hiç wagt terk etmejek mendili, düşelgesi bolmalydyr. Ahyryndaky sowulmaz abray üçin alnymyzdaky azawlyk zatlara sabr etmegimiz gerek. Durmuşyň azyrjy hem amazgandyrjy, gaflata batyrjy zatlaryna aňymyzy gidermezdik, sabr etmeklik, hakyky hem ebedi bagtyarlygy eltýän ilkinji hemde iň ýatybarly ýoldur. Iň arzyly hem ajaýyp maksatlar hasyl etmek, beýik mertebeler gazanmak üçin bir näçe sagadyny sarp etmäge ýaltanma. Arap alimi Yusuf al-Qardawiýynyň şeýle sözleri bar. Bagtyarlyk insanyň öz içinden dömýändir. Ol daşyndan getirilýän zat däldir. Egerde bagtyarlyk insan kalbynda biten bir daragat bolsa, onu anam we ananç şol daragatyň içýän suwy, iýmeti, howasy hemde ýagtylygy nurudur. Mahlasy öz beýik maksatlaryň üçin ýerginsiz zähmet çek. Şonda durmuşyň huppat dälle eýsem muhabbetdigine aýdyn göz ýetirersiň. Has ähmiýetli zatlary ünsber. Onu uşak günnelik alada kısırdılary güýmenip ýörüşimizi, ömrümüz üçin gaýry goýulmasy işlere perwa etmeýäs. Özümüze ähmiýetli zatlary adaty zatlardan aýyl-saýyl edip bilişimize göre, ömrüň gymmaty, manysy artýar. Durmuşymyzdaky mühim hemde has mühim zatlary saýgaryp seljermek üçin akyllar düşbüýligimizden peýdalanmak gerek. İlkinji nowatda biziň üçin iň haýyrly zadyň hemde iň ziýanly zadyň nämedigini bilmek, olar iňçeligi bilen öwrenmek, tahyklamak wajyp. Ýogsa bu ikisiniň parkyny kesgitlep arasyny açmakçy bolanmyzda köplenç halatda özümizi allaýas. Ýa-da özüge täsirleri düşüp allanýas. Bizi şeýle bir işler gurşoýar. Olaň ählisem juda wajyp ýaly görünýär. Gabat gelişine göre
hemmesine höttü gelecek bolýar. Emma käteler maksadymyza gönükdirýän ýol çelgileri bulanmy jor garym görnýär. Aladalardan ýaňa ümetzäp duran göz nirä ýörejegini, haýsy zadyň has haýyrly boljagyny anyklap bilmän kösenýär. Biz işimizden, hereketimizden az-ulyk haýyr tapsak dagy özümizi bagatly saýyp, şeýle bir begenýäs ýöne azasyk dikkat etsek, şol ýerden has köp haýyr gazanyp boljakdygyny üns bermeýäs. Yeterlik ihlas edilmese, her arzuň öz apaty, her maksadyň öňünde keserip duran şiýli hem şiýlesi yeterlikdir. Her ädimin hile, duzak, gapan gurulgudur. Bu diňe gaýrylan gyýa garaýşy zerarlylar diýsem özümiziň biperwaýlygymyz, ýaltalygymyz, ugur bilmezligimiz sebäpli peýda bolan böwetlerdir. Maksadyny hasyl etmek üçin özüňi lenj edip işlemegem şeýle duzaklaryň biri bolup biler. Egerde gaýratyňy sarp etmeli ýerini anyk bilmedik halatyňda. Biraz geňirgenen bolmagyň ahmal. Öz maksadyň üçin yeterlik ihlas etmeliligini gaýta-gaýta ýaňdydyp durkam, bu sözüň örgökden getirmegi mümkin. Aýtmak isleýän zadym, sen dökün deriň, ayamadyk janyň, sarp eden güýç, gaýratyň, siňdiren ihlasyň baş maksadyň ölçeglerine laýyk gelip, sarp eden wagtyňa degýän bolsa. Käteler biz surnugyp işleýäs, ne din jalýas, ne innik ädimler üçin özümiz dursaýas. Ahir soňunda welin ujypsyz hak geçdik, ýa-da görümi gaba bolmadyk üstünlük bilen kanagatlanmaly bolýas. Ihlasymyzyň ýerine düşmek üçin onu siňdirýän ýerimizi magat bilmegimiz gerek. Ine durmuşda mühim zatlar dälle, has mühim zatlaryň nämedigini bilmek zerurlygy şunu aýdyn görünýär. Ählimizin şaýat bolýan bir ýagdaýymyz bar. Özara gatnaşyklary gowlandyrmak üçin bilýän zadyny özgeler bilen paýlaşmak, gyzykly gören maglumatyň olara ýetirmek mühim hemde zerur zat. Emma durmuşda mühim zatlardanam has mühim zatlar bar. Şol edýän hereketleň, edýän ädimleň seň baş maksadyňa, arzuňa çapraz gelmesin. Bu ýagdaý öz arzularyňy terk edip, esasy maksadyny arada goýup, özüňi maksatsyz pişä bagyş etmek bolýar. Beýleki ýagdaýlaram hut şeýle rewişde ölçäber. Egerde edýän işleň esasy maksadyňa gabat gelmeýän bolsa, ýa amalyňa görä maksat ugry saýly, ýa-da maksadyň bilen utguşly işleň başyna bar. Kenaryň garasyndaky otma ýagyndaky garawul bolup işleýän mirini gözüňe getir. Egerde oň aýlyk gazanjyna düşýän zat ýene-de şol minaradaky çyrany ýakmaga ýetjek bolsa, ýetýär diýeli. Bu oglanyň ýuky ýüreklidigi, ýaşy niýetlidigi, hemmelere mehr mulakat, şefaat gözü bilen bakýanlygy uly ile aýan bolupdyr. Ol ýaşylyk etmegi şeýle bir söýür eken. Hemmeler bu ýigidi şol häsiýeti bilen hem tanapdyr. Sebäbi ol öz iş aladasyna gümra bolup şäherden çykmaýan eken. Heran haçan onu gözleseň ýerinden tapyp bolýan ekeni. Şäher adamlary bolsa, haýsysynyň öňünde sıra ýakarlyk ýagy otursa, bu ýigitden bir-iki käse ýag haýyş edip alyp gaýdar ekenler. Ýigidiň hem ýogy bolmandyr, baryndan içilipdir. Günlüň mirine goloy goltumda ýaşaýan zenanyň miri ýag haýyşy bilen ýüz tutupdyr. Maşgalasyna ýag zerur bolupdyr. Ýene bir ýaşuly gelipdir. Öýde sıra ýakar ýaly ýagyň oturandygyny aýtypdyr. Asalımdan sonra ýene bir adam arabasyny ýaglamak üçin ýag gerekdigini aýtypdyr. Ýigit adamlaryň özüne ýüz tutmasyny makul görüpdir, begenipdir. Olara insan perwer garapdyr. Olaň haýyşyny bitirmegi adamkärçilik hasaplapdyr. Hiç bir adamy eli boş goý bermeýän minara goragçysy olara ýag goýup bermek üçin çelegini açanyna yakarlyk ýagyň juda azalandygyny, diňe düýbünni tähelse ýagyň galandygyny göz ýetiripdir. Bu bolsa minarany ýagtyltmak üçin ýetjek dälmisin. Birdenke minaran ysıgy öçüpdir. Şol ýerde bir näçe gämi ugry ýol bilmezden helakçylyga uçurapdyr. Käbirler adaşypdyr. Ören köp adam gark bolupdyr. Boljak zat bolandan soňra garawul bu zatlary çyndan ökünüpdir. Jogap bermeli adamlaryň öňünde ýalňyşyna ökünýänligini ýaňdydyp,
ötünç sorapdyr. Ýolbaşçylar oň ýagşy niýetden uğralandygyny, özüniň asylly we ak ýürekli ýigitdigini tasdiklapdyrlar. Ýöne olaň aýdan sözleri zol gulagyna gaýtaranyp durar ekeni. Biz şol ýagy saňa özgelere paýlamak üçin dälle, minaraň ışıgynyň hemişe ýanyp durmak üçin beripdik. Ýagşylyk bu zat, emma ýerini, ýagdaýyny bilip etmek gerek. Hemişe käbir adamlaryň bähbidi üçin har turup özüňi jemgyýetiň gözden salmagam dürs hereket däldir. Özgelere ýagşylyk edende öz ýagdaýyny bilmezligiň ahyry ahmyra goýmak ahmal. Bu kıssadan öwrenip, man çykaryp boljak öwütlerken, iň esasam biz o zatlar etjek bolup, has owusyny ahmal edýäs. Has owusyny ýerine ýetirmekde bärden gaýdýas. Harsallyga pursat, noksanlyga ýüz berýäs. İngilislerde şeýle bir nakıl bar. Hatta dowdagy eltýän ýollan köpsem, ýagşy niýetden guralýar. Bu ürünler belli musulman alimi Amam Malik ibn Enes bilen magly bir wakany ýatladýar. Amam ibn Wehb'in ýazmagyna görä, ol bir gezek Amam Malik'in mejlisinde almy söhbetdiňler köp saatlar öwrenip oturan ekeni. Birdenke ol kat sowut öwrenýän tagtasyny bir gara goýup durdy, namaz okumaga çykypdyr. Gaýtadan ýerine dolanyp gelende Amam ondan nähil namazy okandygyny sorapdyr. Okuwçysy inni geden goşmaşa namazynyň qadasyny alandygyny aýdypdyr. Amam oňa has mühim zat barka, mühim zady toňa goýmalygyny ýaňladyp, sen sapakdan turup okap gelen zadyň bu ýerde terk eden zadyňdan asla haýyrly däldir diýipdir. Ýagny alym, sowat, okuw öwrenmek goşmaşa namaz okumakdan has haýyrly, sowaplydyr. Sebäbi ýitirilen alym sagadynyň öwüdini gaýtadan dolup bilmersiň. Emma goşmaşa namazlary islenlik wagtdan okap bilersiň. Bu ýerde Imam Malik ilkinji nowatda has mühim, has ähmiýetli, has derur zatlara üns bermeligini okuwçysyna öwredýär. Hatta şol edýän işiň Allahyň razyligi üçin okulan goşmaşa namaz bolsa-da, ondan has haýyrly, has ähmiýetli bir iş barka, şoňa eýermek, şonu bitirmek eý görülýändir. Şoň üçin dostum, sana maslahatym bolsun. Sen üçin iň esasy zatlar, esasy arzular, baş maksatlar hemişe aňyňda, ýadynda bolsun. İlkinji nowatda bitirilmeli amallar gödüňünde gaýtalanyp we gaýmalaşyp ýadyňa düşüp dursun. Sen maksatlaryň süňüne we köňlüne, dahanyňdan dökülýän sözüňe, ýerine ýetirýän amallaryňa siňsin. Ýekeje pursadyňam asyl maksadyňa laýyk gelmeýän, arzulaňa bap bolmadyk zatlara sarp etme. Ýogsam özüň duýmazdan ädim asyl maksadyňdan uzaklaşar gidersiň. Her edýän amalyň, her bitirýän mühim işiň seni garış ädim baş maksadyňa ilerledýän iş bolsun. Maksatlaryň bilen ýana bile ýöreseň onu hökman hasyl edersiň. Başgaça dowam etseň bolun, netijede başgaça jemlenir. Maksady ilki bilen esasy maksadyň nämedigini bil. Amallaryň ähmiýetini baş maksadyňa, özüňe has munasybyna, laýygyna görä kesgitli. Egerde sen maksatlaryňa muwapyk gopup, onuň öňe ilerlemegine getirýän bolsa, bu has ähmiýetli amallardyr. Edýän işiň bilen öňde goýan maksadyň hiç ýyly galtaşygy ýok bolsa, onu ol işi juda bir gerekli bolmadyk zähmetleň hataryna goşup bolar. Pikirlenip gör. Belkem has mühim işler, has ähmiýetli maksatlar üçin mühimdir. Beýleki bir näçe zatlar terk edeniňe degýändir. Ayaklar taýanna. Amam Müslim'in sahih eserine şeýle bir waka ýatlanýar. Arabiya ibn Qaqbın gurrun mermegine göre, Resulullah maňa hemde men ýanymdan Abu Bekre bir yer bölüp berdi. Şonu bir hurma daragynyň haýsy mellege degisligi dogrusyny sözümüz çapraz geldi. Aramyza dünýä düşdi. Abu Bekr bu ýeriň özüne degisligini, menem özüme degisligini öňe sürdüm.
özümüzi dünya hüwesine, mülk, mellek meyline eýerdenligimizi duýmanlarys. Gep arasynda Abu Bekir'in aýdan bir sözi maňa juda ýokuş degdi. Bir jönen Kasımdan damar dartılmasından ýaňa tirpilläp duran ýüzümden sen tutup, gödöwräk daranlygyna Abu Bekir'em göz ýetirdi, hem ökünni. Soň menden haýyş edil şol sözi özüne diýmegmi? Şeýdibem, birek-birekden öýkökine etmän üzlüşmegimizi, ýaraşmagymyz sorady. Emma men keskellem karşı çykdym. Yok Abu Bekir, men size gowy sözden başga hiç zat diýmerin. Gödök sözi asla dilime almaryn diýdim. Abu Bekir her nenen haýyş etse de menem şol bir heňme tutdum. Ahir bolmajagyna göz ýetenne Abu Bekir'in qahary geldi. Eger desen şol sözi maňa diýmeseň, senden öýkölligimi peýgambere arz etjek diýdi. Töwerekdaş bu ýagdaýa gaty geňirgenni. Gödök sözler göwüne degen Abu Bekir'in özü bolsa-da, öýke diýenem ýene şol diýişdiler. Abu Bekir bu meýlini soňa goýman peýgambere mälim etdi. Peýgamber Hazretlerim bizi ýaraşdyrmak üçin adalatly höküm çykardy. Şol sözi Abu Bekir'in özüne diýmegmi, hemde bu ennise kineleri hemişelik unutmagymyz tapşyrdy. Ey Resulallah, men Abu Bekir'in şanyna ýagşy sözden başga zat diýmerim. Muň üçin gaýtadan ýüz tutmagyň hajaty ýok diýip, bir depen ýerimi depdim durdum. Resulallah Hazretleri bu ýagdaýda iň göwüne makul sözüň çykalgan, Allah'dan geçirimlilik diler, birek-biregi bağışlamakdygyny ýaňytdy. Menem aýdyşy etdim. Abu Bekir bu sözleri eşdenden soňra bir gyra çekildi. Hem gözünden ýaş damjalary paýardap gitdi. Ol heme goýberen säwlüne ökünýärdi. Hemem nähap daran adamsynyň özüň bağışlandygyna begenýärdi. Bu hekayatda her birimiziň ünsümizi çekjek çoňur many bar. Gurrun bir ekin meýdany hakda gidýär. Ýan-ýana goňşulukda oturan iki tany ýagşy adamyň sözüniň adaşmagyna sebäp bolan zat insana mahsus tamakinlik. Aramyza dünýä düşdi diýmegen hut şondan. Geň görnýän bolmagy mümkin. Hatda peýgamberiň sahabasyna dünýä söýgüsi nebis islegi arlap bilýär. Yer onsoň yer ýüzünde gezip ýören beýleki insanlar bu duýgudan azat durýardylar. 1 santimetr yer üçin biri-biri bilen garlysmak hetdine ýetýän, bu menki bolşýan adamlar ören köp ahyry. Mertebesi mukaddes, hormaty keramat derejesinde saýlyan şeýle beýik adamlaryň ýüregine de dünýämentlik söýgüsi ornap bilýär. Bu insany adabry hemde gaýry zatlar babatda hilak edýän ýagdaýlaryň biri. Muňa göz ýumyp, ay borda diýip geçip bermek, yaramaz häsiýetlerine dözmezçilik etmek bolmaz. Her an haçan hemde her hal hemişe özümizden dürüstlügi talap edip durmaly. Şonda da durmuşda şeýle ýagdaýlar bolup durar. Ýogsam täwlik bilen dürüstlügi, hata bilen dogryny aýdynlap bilmän, göňüllüň synmagyna hemde bereketiň diýilmagyna sebäp bolýar. Nebis tamasy hemmelen hatta beýleki adamlaryň ýüregine ornaýar. Ýöne olaň farkly tarapy bu ýagdaýa destine akıl ýetirýärler, düşünýärler. Hata hereketleri edenligini bilýärler, ötünç sorýarlar. Bu yaramaz häsiýeti, tamakinligi umma gowmaga çalyşýarlar. Etmişlerini ökünýärler. Şol pursatyň özüne ýaraşmagy towuk edýärler. Nebis tamasynyň ýürege girmeýänligi beýiklik däl, onuň destine saplanmak beýiklikdir. Abu Bekir'in beýik häsiýetleriniň ýene biri şu ýerde aýdyn görnýär. Ol dosty bilen jetleşmegiň öňü sirasyna durqa, aňar baş şep pursatda, aňar baş sag tarapa dönmegi başarýar. Dostundan bağışlamagyny soraýar. Bu peslik däl, beýiklikdir. Aýdan yaramaz sözüne ökünmegi aýpmy? Elbetde ýok. Gaýta ol şol aýbyny
desbi dahil ötüncü bilen yumagy başarypdyr. Ine şuň ýaly wakalaryň üstü bilen bize geçirimlilik etmek, towp etmek, bagyşlamak ünnelýär, sapak berilýär. Heýem mundan öň birinden özünden aralmagyny soraýan, özü bilen edil öz etişýäli haklaşmagyny soraýan adamy görüpmidiňiz? Abu Bekir Şeýtdahry. Dostum, men bu ýerde sana ýalňyşlyk goý berme diýip maslahat berjekler. Bu maslahaty menden öňe näçe adam ýatladandyr. Ýöne Abu Bekir'in şu häsiýetini gören öwrenmek umyt edýän. Sen şu hikayetden destine towp edip, ötünç soramak desturuny, geçirimlilik etmek dersini öwrenip bilersiň. Şol häsiýetler bolsa, adam käşiligiň esas sütünleriniň biridir. Käteler şeýle bir duýgulara gaplanýar. Ýüregi ornaýan gogur, duýgy bir täglik goý berenniň ýatladýar. Kalbyňda ökünç uçgunlar gaýmalaşyp başlaýar. Ruhunda bir zatdan howp, howatir harasatlar möwjeýär. Bu näme alamaty? Onu düşün. Kimin hak hukuky babatda öte geçen ýa-da berden aýdan bolsaň, hayal etmän, wagt ýitirmän, ýanyna bardy, ötünç sory. Şonda ýüregiňi gaplaýan ökünç alawlary kim-kimden sowuşar, ruhun rahatlyk tapar. Muhammed Ahmed Ar-Raşidiň aýdan bir jümlesi bar. Mömin ýalňyşýandyr adam bolanlyk üçin. Ýöne onuň nebisi, köňlü destini dogry ýola düşmäge ukyplydyr. Gaflatdan destini oýanmagy başarýandyr. Täg adamyň köňlü, raýy, gaflat şuňluklaryny uzak eglenmez. Goppamsylyk helak edýän häsiýet. Fizika boýunça Nobel bayragynyň eýesi Doktor Ahmed Luweyl'den hakyky alymyň aýratynlyklary hemde çyn alym bilen alymsymogy nähil tanamanlygyny sorapdyrlar. Egerde özüniň beýiktigi, başarnyklydygy, alymlydygy, akyllydygy hakda söz açýan bolsa, onu diňläp oturmaň. Çünki hakyky alymlar alymda bir basgançak ýokary gallygy saý öňlerini özleriniň bilmeýän, özlerini düşnüksiz giden bir giňişligiň peýda bolýandygyny görýärler. Melekut äleminiň ýanyna öz bilýänleriniň peşe ganatysa da ýokdugyny göz ýetirýärler. Alym we magrifet deňdinne sadaja bir nokotlyklaryny düşünýärler diýip ol jogap beripdir. Beýikligiň mühim esbaplarynyň biri durmuş mektebinde hemişe okuwçy doňy unutmazlyk. Beýiklere mahsus bir häsiýet, olar öz bilýän zatlarynyň çägine hereket edýärler. Hemde aň düşünjeleriniň urşaýan zatlaryny okap bilmäge ukyply bolýarlar. Jemgyýetiň iň haýyrly adamlarynyň biri bilýän zadyna asylly amal edýän adamlar. Beýiklige eltýän esasy derwedeleň birem alym bilim öwrenmeklik. Öwrenmeli, bilmeli, özleşdirmeli. Ýöne her näçe sowatly bolsaňam, ulumsulyk edip, gaýşaryp ýörmek gelişiksiz. Ökteden ökde bar diýilen sözem ýatdan çykarmalydyr. Öz ýeten derejesi bilen buýsanyp, temegini göge dikýänler. Wagtal özgeleň ýanyna gazanan zatlaryny ýatlap oturýanlar. Aň ýetiren, öwrenen zatlaryny nygtaýanlar, hemde özü bilen magtanýanlar, olar aslynda köňüllerindäki boşlukdan hem öz başarnyklaryna anamsyzlyklaryndan ejir çekýän adamlardyr. Üstesine olar barlykdaky esasy hakykatdan bihabar adamlar. Çünki alyma, hakykata, magrifete dolu göz ýetirip bilmek adamzada berilen zat däldir. Diňe Allah Taala alym zerrelerini öwrenmegi öz halan mennetine bagyş eder. Bir gün geler, aslında hiç şeýle üns ähmiýet berilmeýän ýöneköý adamlaryň biri olaň hiç zat bilmeýänligini paş eder goý berer. Bu köplenç şeýle bolýar. Şu ýerde şoňa laýyk bir wakany ýatlasym gelýär. Olaň biri köp zat bilýänligine honnon märsi bolýan adam. Beýlekisi akylly hem üşüklüdigine garamazdan düşbüýligi her göze ilmeýän ýöneköý adam. Günlüň birine bir çağajyk dellekhananyň birine giripdir.
onu görünnün dellek kinaya ýaňsy bilen ýylgyrypdyr. Öňünde oturan adamyň kulagyna pysardap, "Ine şu çağazyk dünýädäki iň samsyk çağa. Häzir garaş, men sözümi subut edeýin" diýipdir. Soňra dellek çağazygyň ýanyna barypdyr. Bir eline 1 manatlyk pul, beýleki eline 50 teňelik pul goýup durdy. "Hany körpü şu ikisinden haýsy birini saýlajak" diýipdir. Çağazyk 50 teňelik pulu saýlapdyr we gidipdir. Dellek ýene-de kinaýaly ýylgyrypdyr. Bu täsin tejribesi üçin özünden hoşallyk bilen gülüpdir. Öňünde oturan müşterisine garap, "Aýtdym-a saňa, bu iň samsyk çağa" diýdi. Ol her gezek gelenne şo bir hereketini gaýtalýar. Hemişe az mukdardaky pul saýlaýar diýip loh gülüpdir. Saçyny bejerdenden soňra ýanky adam dellekkanadan çykypdyr. Hem oglunjygy gözläp tapypdyr. Ol süýjü dukanynyň agzynda duran ekeni. Elindäki puluny iştäsi alan, ýesi gelen halwalaryny satyn alandan soňra ýanky adam çağazygyň ýanyna barypdyr. Özüni biňjalyk eden soragy beripdir. "Sen näme üçin her gezek has köp pul alyp bilýärkäň, az mukdardaky pul saýlaýan" diýipdir. Oglunjyk ol adamyň gözlerine dikanlap teredip, "Egerde ondan 1 manat pul alan günüm, ol men bilen oýun oýnamagyny bet eder. Ondan şol alan pulum maňa bir günlük süýjü satyn almagyma ýetýär. Artykmagy özümde durandan goý ony dellekçi daý saklap bersin" diýipdir. Ol adam bu jogaby, bu hereketi haýran galypdyr. Pesbärlik hem Allah Tagalanyň bagyş eden arsy. Ulumsylyk we honnan märsilik bolsa, kim uçuda golaýlaşdyrýan yaramaz häsiýet. Men diýip, diňe özüni bilýän adamlaň ahyr soňuny niçiksi duzaga düşýänliklerini durmuş şaýat. Olar dünýäni öýle hakdaky gurrunlardan, töhbetlerden doldurýarlar. Üstesine özlerini aşa akylly görkezjek bolup gözden düşýärler. Soňra ol adamy öwrenşýärler. Hem gaýta äsgermän geçýärler, üstünden gülýärler. Amam şapygynyň bize duýduryp aýdan bir sözi bar. Kimde-kim özüne degýän gymmatyndan ýokary baha berse, barbar Allah Taala ony hakyky bahasyna gaýtaryp getirir. Pesbärligi özüne hemra edinen adamlar hakyky beýiklerdir. Dostum, özüne magrur ýanky dellek ýaly akmak bolma. Özündäki ýiti üçüge daýanyp, beýlekilen ýalňyşlyklarynyň üstünden gülýän dellek ýaly bolma. Hyýal dünýäsinde ýaşap, pöwhelik ýollaryna geçseň beýlekler seni oýnar ýörürler. Mahlasy beýikligiň aňry çägini, kemalyny Allah'dan başga bilýän ýok. Her näçe üçügiň, zehiniň, akylyň, çowadyň bolsa-da, özüňe ýa-da öz edýän işiňe magrur bolma, gomporma, hondan märsi bolup hekkerip gezme. Pesbärlik diwaryndan arkaňy aýyrma. Şonda Allah'ın ýollan beýikligi, abray şerepi, mertebe derejesi seni talap etmezden hem öz-özü gaşyňa geler hem başyňa gonur. Bir çäresini tap. Uly işler üçin yaradylan, beýik maksatly, batyrgaý pikirli adamlar hemişe uly kynçylyklar bilen ýüzbeýüz bolýarlar. Şol uly kynçylyklaryň birem hak zady ikrar etmeýän we ajaýyp pikirleri, käzeçilligi inkar edýän düşünjeler bilen garpyşykdyr. Ýagdaýyň bir çeti haýwatdyr söwüşe diýre berse, has howply. Şol halatda işleri ugrukdurmak, ornundan gozgamak üçin bir çäre ýudurmaly bolýar. Hijr suresinde biz olara asmandan bir gapaçsak, hemde olar şondan ýokary çykyp, melekut äleminiň täsinliklerini görselerem ananmazlar. Gaýta biziň gözlerimiz baglanypdyr. Bize zat edipdirler diýerler diýilýär. Garaz, kalby garanky, aňy ýapyp, ananmajak adamy anandyrmak kıllallar. Bu mübarek ayatda adam zady eýelen kezirligiň bir görünüşi beýan edilýär. Kezirlik olaň akyllaryny şeýle bir gurşap durwelin, hatda bu häsiýet olary ählin nygmaty, barça ajaýyplygy hasap etmezligi itekläp dur.
Bular göze dürtülüp duran istenlik hakikatem inkar etmäge, yalan saymaga taýin. Bular öz boluşlaryny, öz aýplaryny duýanoklar. Gaýta aýdyň hakykata akyl ýetirmäge derek, akylymyz sämäk dur öýdýänli, özleri zadylanan ýaly ile çökmek atýarlar. Şeýle ýagdaýlarda asylly maksatdan uğralýan adam näderini bilmeýär. Her bir täzeçilligi inkar etmäge uýgunlaşan adamlary ynandyrmak, armak üçin münasip ýol usular tarýar. Bir hile ýüzürmäsoň, sagdyn we bişen akyl arkaly olar bilen iş salşmak mümkin näl. Şoň ýaly pursatlarda dadyňa ýetişjek bir çärem bar. Şonu ulanmagy maslahat berýän. Aslynda köp wagtlarda şahsy duýgular we medeni aň ruhu gözýetim mantyktır akyllan ürsem gelýär. Käbir adamlar öňkü düşünjesine puto ýapyşyp durýar. Hatda şol işleriniň soňy netijesi göwüne ýarar ýagdaý bilen tamamlanmaýanan bolsa, täze bir zadyň durmuşlaryny ornaşyp, öňküje öwrenşen günni ýagdaýyny özgertmegden çekinýärler. Şeýle bir söz bar. Insan bilmeýän zadynyň duşmanydyr. Ýagny adamlar özleriniň bilmeýän, akyl ýetirmeýän zatlaryny inkar edýärler, ýalňyş hasap edýärler. Şeýle ýagdaýda akylyny işledip, bir hile mekirlige ýüzürmegiň haýır diýse gerek. Özüňdäki akyl we hüşgärlik, ýetilik we zehin arkaly olaň akyllaryny özüňe çekjek bir hakykat pikirlen. Sana gurrun merjek bir taryhy wakam aýtmak isleýän zadymy has aýdyň düşündirip berer. 18-nji asyrda Beýik Britaniýada şeýle waka bolup geçýär. Christopher Fry ören zehinli, seyrek talantly adam eken. Ol döwrüniň alym bilim deňizine gulaşlap ýüzüpdir. Gaty köp ugurlardan ustatlyk bilen baş çykarypdyr. Esasanam astronomiýa, asman pelek ilmlary, matematika, geometriýa ugurlaryndan zehinli ekeni. Bunlaryň merine Westminster şäheriniň häkimligi oňa bir ýumuş tapşyrypdyr. Häkimlik üçin kaşan binaň taslamasyny sorapdyr. Guruljak binaň çylgylary bilen tanışan häkim bu taslamany kabul etmekden ýüze urupdyr. Bu teklibiň kabul ederlikli däl. Çylga seredeniňden eýýäm ikinji gatyň çökmek gowpuny duýup bolýar diýipdir. Fry häkimiň ýagdaýyny düşünüpdir. Sebäbi häkimiň aňyny ikinji gatyň gowpludygy, onuň çökäýmek ähtimallygy hakdaky düşünje berçin ýaly mäkam ornalan ekeni. Christopher bu pikirin uğru howsaladygyny düşündirmäge finansypdyr. Şäherdäki kaşan jaýlary mysal getirip, o ýerde gurnulan her bir sütüniň binaň durguny saklaýanlygynyň boş gurrundygyny tekrarlapdyr. Emma häkim öz pikirinden dänmendir. Christopher gönümel aýdylan hakykatyň oňa täsir etmejekdigini göz ýetiripdir. Alman gadanandary, injenerçilik kanunlary, binagärlik aýratynlyklary bilenem häkimi raýyndan gaýtaryp bilmändir. Garaýyşyny gozgamagy başarmandyr. Christopher başga çykalga tapman soň bir mekirlige ýüzüripdir. Ol häkimiň nämeden gorkýanlygyny içgin sorapdyr. Häkim oňa binaň plan ýeriniň çökäýmeginiň ähtimallygyny ýaňladyp, şu ýerde 2 sany sütün goýulsa, ikinji gat aşak çökmez ýaly ygtybarly bolardy diýipdir. Injenerçilik çözgüt babatda şol 2 sütüniň gerekli dälligine garamazdan Christopher häkimiň pikirini kabul edip, işe girişmäge urgusat alypdyr. Şeýtmese, bilýän ähli alymynyň başarýan barça zadynyň häkimi bu gorkulardan halat edip bilmejekdigine göz ýetiripdir. Christopher binaň guruluşyna başlapdyr. Şäher häkiminiň aýtýaly, hut şol ýerde 2 sany sütünüm gallyrypdyr. Ajaýyp kaşan amarat peýda bolupdyr. Aý günler aýlanypdyr. Bir näçe ýyllardan soňra binany rejelemek, käbir ýerini durgun täzelemek kararyna gelipdirler. Şol ýerde işgärler bir täsin ýagdaý bilen ýüzüýüz bolupdyrlar. Birinji gatda gurulan 2 sany sütün, ikinji gata bir näçe santimetr ýetmezden tamamlanýan ekeni. Christopher näme edipdir? Daşky görünüşi şol adamyň
häkimin aýdyşy ýaly ýöne beýleki tarapdan öz bilimi, başarjanlygy sungoty bilen häkimin garaýşynyň ýalňyşdygyny suwd edipdir. Häkimin özüm bir näçe ýyldan soňra muňa göz ýetiripdir. Şol ikisi üçin bolmasa-da bina öz durkuny bolman taklajak ekeni. Ata-babalarymyzdan gadymdan gelýän bir hikmetli sözü bar. Hiç hil çäre tapmasaň, onu bir hile tap. Töhbetdeşiň gaýa deýin gozgonmaz garaýşynyň öňünde deprenip durma. Daş gaýalary maňlaýyň bilen nagyş saljak bolma. Pikir et we amal et. Ýagdaýa ähli taraplaryň seret. Hemde bir çykalga çözgüt. Usul, as, hile, çäre gözde. Hökman taparsyň. İşinde ya öýüňde, ýani ýoluşyň ýa-da başlygyň bilen magly wakalarda, ýa-da dostlaryň bilen gatnaşyklarda şu deýilli ýagdaýlar bilen gabatlaşyp bilersiň. Şonu olaň üýtgöwsiz garaýşlary seni ýadatsa da pikir et, oýlan, bir çäresini tap hem täsir et. Ýoksa aýan aýdym zatlary düşündirmek iň kyn işleň ýagdaýlaryň biri hasaplanýar. Ortasyna ýetenne üzülýän hikayetler. Durmuş hakdaky pikirlerden nähili peýdalanyp bilersiz. Bu sowalla üýtgeşik zat ýok. Hemde ol göwünü çökünlüge getirecek şun pikirler oýaranok. Mendiňe şeýle sowalyň ustar kaly gazanyp bolýan peýdalara, manlara üntüňizi çekmek isleýän. Şek şüphesiz bu kitabyň awtory ýa-da bu setirleri okap oturan adam günden merine zeminiň ýüzündäki siýahatyny kesip täze durmuşa başlar. Elwan nygmatly jennete ýa-da azaply tamuga düşer. Akyly goýulşan adamdan ählesem, haçanlar bir wagt ýaşaýyş, durmuş, ölüm hakda çyndaky pikir edenler. Hatta dünýäň zer zinatyna, ter gunşosyna, meýli sir gyzygyna müşgül bolanlaram bu hakda pikir öwrenmeli. Kalbi hem akly oý adamlaň ýaşaýyş hem durmuş hakda hersiniň öz boluşly garaýşy bardyr. Ömrüň paýawlamagy hakda da pikir etmeli. Emma berilen ömrü maňly ötürmek hakda has çyndaky oýlanmak gerek. Ömür boýy bir niýete gulluk edip, pille paýawlan çaglary ähli edenlerini ökündirjek, ahmyra goýjak amallary ir gözünden akyl ýetirmek döwletdilikdir. Durmuşdaky gözellikleri görmek başarmaly. Gözel işler etmeli hem özgöleri saatlyk paýlamagy maksat edilmeli. Eýsem sen adamlara saatlyk umytlaryny saýýamyň ýa-da tukatlyk duýgularyny paýlaýanmy? Tanymal nemes filosofi Goethe tukat hem diýsen gamgyn durmuş durupdyr. Ol her gün akşam uqa watanna, ýastygynyň aşagyna hanjar goýup ýatar ekeni. Dünýä durmuşyndan iýrenlik üçin bir gün oýanyp, şol hanjar bilen dünýäwi durmuşynyň soňuna nokot goýmak niýetinde eken. Ýöne özüne kas etmek islegi başa barmansoň, bu gözgyny durmuş hakda gurrun mermegi, hasratly ýaşaýyşy eserleri sindirmegi ýüregine duýýar. Her ýazan hikayasynyň soňunda gahremanyny pajgaly ýagdaýa uçurýar. Ýazan gaýgyly eserleri bilen müňlerçe adamy agladan Alan Werther 80-den gowrak ýaşady. Hemmeler meni bagytly adam hasap edýärdi. Ömrümiň bir pursatyndan nadyl bolan ýerim ýokdur. Emma boynum alýan. Muňa garamazdan bütün ömrümiň dowamyna adamlara diňe gaýgy, gam, gynanç, alada, agy, agyr duýgulardan başga zady paýlamadym. Ömrüm boýy bir aý rahat ýaşanlaryny öýdemek. Men durmuşym bir agyr daşy depe iterip çykarmaklyga meňzeýärdi. Hergedek şol daşy depesine çykardym diýemde, ol ýene-de aşak toğulan gaýdýady. Men ýene-de şol geçen ýolumy gaýtadan geçýärdim. Täzeden finansiýadym diýip ýazýar. Arasynda ajaýyp pursatlaň, gönünçlükleň kändigine garamazdan olaň pikirse ýaşaýyş diňe görgü we közünçlük. Ýaşlygymdan başlap garrylygyma çenli her geçen menzilimi gözüňe getirýän. Ýaşlyk döwrümde ýanymdan aýrylmadyk dostum bir eýem panyn terk etdiler. Şo zatlar hakda oýlanyp oturuşyma, bu dünýä tomusky diň jalynýan wagtlaryň mihmanxana ýaly görünýär diýip Goethe ýazýar.
Göte'nin bu durmuşy Tomusky mihmanhana meňzetmesi hakynda oýlanýan. Ol bu ýerde bolýan adamyň asuda, arkaýyn gezmejekdigi, basym gitmeli boljakdygyny bilýän ýaly görünýär. Insan basym bir otla ýa-da uçara minip bu ýerden gitmeli ýolugyş kysmy. Ol ýan torbasyny zerur gerekli esbaplarını alyp, ýol şaýyn tutup taýýarlykly oturmaly. Bu wagtky ornaşan ýeri bolsa, arkaýyn oturup boljak ýer däl. Ol diňe basym ýoly düşmeli ýolagçynyň sähel salymlyk demini dürsemek üçin düşlegen menziline meňzeýär. Meşhur musulman alimi Muhammed Gazally'da da huç şeýle pikirler bar. Ol safar siýahatlary mahalyna bir mihmanhanada düşläpdir. Hemde öz oturan otag hakda pikirlenip, menden öňüm bu hüjrede otagda görnäs adam düşläp ötendir. Menden soňam enşem adam bu otagda bolup gider. Men ornumyň biri alar. Bu otaga men dahilymyň ýokdugyny, bolsa da ören goşukdygyny nisene. Bu otag aslynda şu mihmanhana maňa dünýä durmuşyny ýatladýar. Wagtlaýyn bolunýan menzil düşelge meňzeýär. Doğrudanam bu ýerde her kim öz aladasy bilen başagay. Mihmanhanada düşleýänler her kimsäniň öz işine gümradygyna göz ýetirýärler. Olary diňe birege meherli ýylgyryşlar, salamdyr baş atyşlar biriktirýär diýmesen, başga baglanşygy bara meňzäni ok. Ine her täze nesil şeýdip bu saraýa düşleýär. Hem wagty pursady dolanyny göçüp gidýär. Bu suud edilmezden düşünüp bolýan hakykat bolsa da, oňa görä edýän hereketlerimiz, özümizi alyp barşymyz juda farkly gelýär. Çünki biziň edýän işlemimiz, ýerine ýetirýän amallarymyz bu zatlara bolan anam imanymyzyň ölçegini, derejesini delillendirýär. Dünýä lezzetine gereginden artyk düşünmek, nefis meýline artykmaç emrinmek, maksatlanmada hasyl etmek üçin hapa haram müňdürli usuly ýoly ulanmak, biziň bu düşünjelerden gapyl gezip ýörendigimizi görkezýär. Durmuş bir safar siýahatdyr. Ädimlerini hayallatjak, ýüküňi agraltjak ýa-da seni aşak tartjak amallary, pygıllary etmezlige çalyş. Ömrüň soňky 90 güni. Kimdir biri sen ömrüňden 90 gün aldy diýse, bu gulaga ýakymsyz habarlaryň biri bolup ýanglanar. Emma bu sözler hakykatdanam bir adama diýilipdi. Gurrun merjek zatlam hakynda çuňur pikirlen, oýlan, gözüňe getirhem gerekli many çykar. Men saňa şo sözleri gulaga bilen eşden bir adam hakynda gurrun merin. Ol şondan soň milyonlarça adamyň ýüregine ornan iň owadan ajaýyp hem täsirli çykyşy bilen hemmeleri geň aldyryp bildi. Ýogsam ömrüniň sanaýmaly gününiň galanlygyna da akyl çatyp durdy. Ol Rand Pausch, Carnegie Üniversitetiniň kompýuter ilmleri boýunça professory. ABC bekedini gurnaýjy. 2007-nji ýylda dünýädäki iň täsirli 3 adamyň biri. Times jurnalynyň kesitlemegine görä dünýädäki 100 sany iň täsirli adamlaryň biri. Ine şu adama haçanny ol 47 ýaşynda ömrüniň bary ýogy 90 günniň galanlygyny habar beripdirler. Sebäbi ol ötüşen rak keselinden izir çekýän ekeni. Bu habary eşden Rendi taliplerini, dostlaryny, eý görýän adamlaryny, ýakynlaryny ýygnap, olaň öňünde çağalyk arzularyny hasyl etmegiň hakyky ýollary atly meşhur leksiýasyny okap beripdir. Ol adamlara bu leksiýasynyň iň soňky söhbetini hemde bu dünýäni terk etmeli bolýanlygyny, ýakynna ahirete güç boljakdygyny habar beripdir. Ol muň üçin göz ýaş dökmändir. Sebäbi berk çydamly adam eken. Üstesine oň esasy maksady adamlary ýagşy işleri durmuşa höwetlendirmekden, maksatlaryny hasyl etmäge ruhlandyrmakdan ibaret eken. Muň iň soňky leksiýanyňy bilip durkaň sen nämeler aýdyp geçerdiň? Sende iň soňky pursatlary barka, sen bu dünýäde nämeler amal edip bilerdiň?
Teň bu dünýä üçin gallarjak wesiýetiň hem mirasyň näme bolardy diýip Rendi olara ýüzlenipdir. Rendi şähtasyk sadiýan adam ekeni. Gelenden beri ondan durmuşdan lezzet alyp ýaşamagyň ýollaryny hem ähmiýetini aýtmagy haýyş edipdir. Men onu has giňişleýin beýan ederdim bolýan. O sözlerimi eşitseňiz, suwa suwsaýan balyk ýaly görünmegi mümkin diýipdir. Aslında men ne edip lezzet alman ýaşap bolýanlygyny bilemok. Hatta soňky demimde de değişip gülüşüp şähtaçlykdan el üzmän giderin. Şu wagta seni hemra bolan bu häsiýetimi ömrümüň ahyryna senlem dowam ederin, terk etmerin. Dogry, şeýtmekden başga ýolum ýok diýip jogap beripdir. Soňra ol öz durmuşy, başdan geçirmeleri, öňüne keteren közençlikler, dulugyny gyzardan şowsuzlyk şarpyklary, ýeňip geçen kynçylyklary hakda gurrun beripdir. Ol näçegedek uniwersitetden ýygyna gaýtarylypdyr. Pikirine kulak gabardylmandyr, emma ol umydyny asla ýitirmändir. Soňra köplere täsir eden bir wakasyny ýatlapdyr. Ol uniwersitetde okuýaka okudylýan sapaklaryň juda kynlygyndan ejesiniň ýanyna geýrenipdir. Ejesi oňa şuň ýaly juwan ýaşyňdaqa qaqaň ikinji jahan uruşyna düşmanlara garşy görüşýärdi diýipdir. Bu sözler Renda aýratyn güýç kuwat, taqat hem alham beren ýaly bolupdyr. Ol bir özi oturupdyr. Hemde mundan soňra hiç wagt lap keslige düşmellerligini, diňe anamly öňe ilerlemeligine göz ýetiripdir. Hatta iň agyr kyn halatlarda da özüň çawýan oklaň penjesine oklamalyligini, teşnelikden ýa-da közençlikden ejizläp jan mermellerligini düşünüpdir. Rendiň aýtmagyna görä, egerde insan weýrençdir lap keslige sarp edýän energiýasynyň onuň mirini müşkil meselesini çözmäge baş etsedi, ol duýdansyz ören köp çözgütleň üstünden marardy. Soňra ol agyr berge batan bir zenanyň kyssasyna gurrun beripdir. Örtönmelerden, bir rahatlykdan hem saýkanmalardan halas bolmak, hem durmuşyň egninden masýan agyr labaryny unutmak üçin ol zenan yoga bilen meşgulanyp başlapdyr. Yoga bilen özüni teselli tapmagy, özüni bejermegi ileri sürüpdir. Rendi, egerde şol aýal yoga üçin sarp eden wagtyny haýyrly amala ýa-da şol amaly salgy berjek pikirlere sarp eden bolsa, onu ol qarz keselinden bir wagt gutulurdy. Sagaman üzlüşerdi. Biz qarz keselinden diýilmegiň pikirini etmeli, oň agyr täsirini azaltmagyň däldi, diýipdir. Bir gün ol heni saga wagty Disneylende gidipdir. O ýerdäki täsinliklerden, dürli oýunlardan lezzet almaga derek oň kellesinde şuň ýaly üýtgeç zatlary nädip ýasap bolarka diýen pikir aýlanyp duran ekeni. Carnegie Üniversitetini tamamlandan soňra ol işe ýerleşmek maksady bilen diplomuny hemde arzasyny Walt Disney kampaniýasyna hödürläpdir. Emma kampaniýa oň islegini ret edipdir. Rendi umytdan düşmändir. Ol öňümizde keserýän her bir böwet bizi has beýik maksatlary gönükdirmek üçindir diýen pikire uýan ekeni. Ol durmuş köterliklerini adaty bolaýmaly ýagdaýlar, pursatlar hökmünde kabul edipdir. Hudaý bu kynçylyklary, böwetleri bize päsgel bermek, maksatlarymyzdan, arzularymyzdan bökdemek üçin yaratmady. Asla beýle der. Bu ýaltadan pikiri. Yaradan o kynçylyklary bizi barha taplamak, taýýarlamak, has uly ýeňişler gazanmagymyz üçin döretdi. Böwetler, kynçylyklar beýik maksatlary amala aşyrmak üçin döredilen ýasalan zatdyr diýer ekeni. Soňra ol enatalary, terbiýeçileri, mugallimleri öz şagalaryna oýlap tapyjylyk, döredijlik ukyplaryny ösdürmäge, oýarmaga çagyrypdyr. Oy çağalaňyz özlerine bar zehini ukyby ýüze çykarsynlar. Olaň zehinlerini ýaşyryp saklamaň ýa-da öňüni bökdemäň. Goý olar isteseler öýüň diýwaryna, köçelere surat çeksinler. O suratlary öz isleýän renklerini bersinler. Bu çağalaň öz ukyp başarnyklaryny, isleg arzularyny ýüze çykarmagyň tebii ýoly. Şuň ýaly ýagdaýlarda dürli bahanalary, delilleri tutaryk edinip, olary gadaganlyk ýerdimek hatarly netijelere eltip biler. Kızıkken menem hut şey derdim.
Enem atam üçün maňa gaharlanmazdy, käýemezdi. Gaýta edýän işlemden lezzet almagym, has höwesli ýapyşmagym üçin meni ruhlandyryp durýadylar diýipdir. Soňra ol sözüniň üstüne getiripdir. Mundan bir näçe ýyl ozal bolan bir wakany gurrun mereýin. Täze satyn alan ulagym bilen uyamyň çağalarynam alyp maşyna gezelen jetmegi ýüregime dudum. Uyam bu pikirimi oňlady. Hemde çağalarynyň ýanyna gelip olary duýduruş baryny berip başlady. Daýyňyzyň ulagynyň arasalygyna üns beriň. Ol täze maşyn. Oň içinde bökjek döşmek bolanok, aýnalaryny açmak bolanok, nämedir bir zadyny zaýalamak bolanok. Ulagyň içini hapalamazlyk üçin buzgaýma giymek bolanok. Ol şeýle duýduruşlaryny bir näçe gede gaýtalady. Bu duýduruşlary gaýta-gaýta dinleýänimden soň nämedendir öýdýäňiz? Elbetde muň üçin uyamy hoşallyk bildirmedim, alkyş aýtmadym. Gaýta gazy suwlaň bir ýerini açdym da oň içini ýanky maşynyň üstünden eňterdim. Bu hereketimde hiç şeýli dälilik ýokunnysy ýok. Ansanyň edip biläjek ýa-da edesi gelýän zatlarynyň öňüne böwet goýsaň, ol üstünlük gazanyp bilmeýär. Oň şu wagtky isleglerini bökdemek geljekde gazanjak üstünlükleriniň öňüne böwet bolmak bilen barabardyr. Ömür boyu onu daýman, muny beýdaýman diýen ýaly duýduruşlar bilen gulaklary ganan çağalar, ulalan soňlaram edesleri gelýän zatlary ýerine ýetirmekden çekinýärler. Hatda özleriniň eýgürýän arzulary, islegleri, maksatlary babatda da aňyna berken şol gadaganlyklar yaramaz täsirini ýetirip durýar. Iňňe hemişe haýır işe ruhlandyrmaly. Hemde tutuş jemgyýete ziýany ýetmeýän bolsa, öz arzu isleglerini özleriniň amala aşyrmagyna pursat bermeli. Bu ýagdaý olaň terbiýesine göz yummaly. Her bir häsiýetine sowuk salalyk bilen garamalydygym däl, ýöne öz isleglerini ýüze çykarmagyny öwretmeli. Men şeýtmek bilen uyama oň çağalaryna hemde hemmeleri şu hakykaty ýaňytmak isleýän. Insan zatdan qymmatdyr. Hemme zatdan ähmiýetlidir. Soňra rendi durmuş sapaklarynyň ýene birini gurrun beripdir. Olam adamkärçilik häsiýetlerini, mehr muhabbeti hemişe ilkinji orunna goýmak hakynda ekeni. Rendiniň gurrun bermegine görä, ol işe başlayan uçurlary kompýuter hasap almandan sapak berýän ekeni. Ýöne talipleň biri sapaga ünsiz çemeleşip sinagdan geçip bilmändir. Tassanam okudan gowulan ekeni. Rendi derrew dekanyň ýanyna baryp, bu talibiň kompýuter babatda adaty däl başarnyklarynyň bardygyny, oň bu sapaklary dol özleşdirip biljekdigini, talibiň okuwny dowam etmeginiň tarapdarydygyny aýdypdyr. Dekan Rendi bilen alalaşypdyr. Ýöne egerde talip ähli derslerini özleşdirmese hemde tapawutlanmasa, onu Rendiniň sözüni ygtybarsyz hasaplap biljekdigini duýdurypdyr. Rendi muň bilen razylaşypdyr. Ol başga bir adama kepil geçmek bilen öz geljegini howp astyna goýupdyr. Ýöne yaradan Rendiniň umydyny puj etmändir. Şu ýerde bir sowal beresim gelýär. Bizden näçe haka öz ogly bir sapagy özleşdirip bilmese, üstünlük kazanmasa, oň geljegine kepil geçip bilýär. Oň geljekde beýkemde sowatly adam bolup ýetişmegine näme derejede ananyp bilýär. Rendi okuwçysyny ýanyna çagyryp şeýle öwüt beripdir. Oýnyň kartyň kagylary köni yaramaz diýip oýny betedip bilýärmi? Oýundan çykmalylar ýagdaýa görä hereket edip, has ogy, has ustatlarça oýnamaga synanşmaly. Elem oşuk serkerdeleri ikrar edýän näler. Nalaje deýän adamlar eleme ziyan zelellen başga zat getirip bilmeýär. Diňe gaýratly, dogumly, tutonýerli, erzel adamlar ähli adamzat üçin beýik işleri bitirmäge ukypdyrlar. Ejiz, iş başarmaz adamlaryň ady taryhda baky galmaýar. Hatta olaň ady günnelik ýa-da hepdelik gazet jurnallaryna da çykmaýar ahir diýipdir. Eline ýanyp duran alawy ötürüp, kynçylyk temençeleriniň, közençlik mihlarynyň hemde dikenney awşodýan közleriniň üstünden ayak yalan ýöremeýänleri taryh ikrar etmeýär. Diňe şeýlende dünýä nusgalyk ösüşden höttesinden gelersiň. Diňe tutonýerli, erjel bolan halatyňda zemin adalatyny, asman nuruny, yaradan ýardamyny gazanyp bolýar.
Bulan bilen köpe yaşaryn bolan kiçi hemde ulu ayat alamatlaram taýgarýarsyň, görýärsiň. Rendi öz söhbetini şeýle sözler bilen tamamlapdyr. Men bu leksiyam üç oglum üçin ýol kartasy bolar. Soňra ýylgyrypdyr. Hemde olar bilen meherli hoşlaşypdyr. Ol öz söhbetini talipleriniň şowgunly el çarpışmalarynyň hem göz ýaşlarynyň arasynda jemläpdir. Rendi 2008-nji ýylyň 25-nji iýulyny 47 ýaşynda dünýäden ötdi. Emma on aýdan sözleri, ýüzleriniň mehri, durmuşa bolan joşuny, bu leksiýany internet arkaly tomoşa eden milyonlarça insanyň wyjdanyndan aýrylmady. Rendi özüniň ýazan kitabyny okan milyonlarça adamyň ýüreginden gitmedi. On kitaplary 30-dan owrak dile terjime edildi. Ölümüň ýyllarym çaltlygyna bäri süýüşip gelýänligini bilip durkaňam, gaýratly, mert bolmagy hemmeler başarmasa gerek. Emma on sözlerinden özüni alyp barşyndan welin nusgalmak gerek. Rendi özüniň soňky günlerini bilip durkady, şeýle haýyrly işlerinden el sowatmandyr. Sagat janymyz, sadyn düşünjämiz barka, biz dünýäň gadyr gymmat bilen gujoklajak, mehr bilen garşylajak ençeme işlerini edip bilersiz. Halk arasynda şeýle bir söz bar. Ömür uzak ýaşanlygyň bilen näle, il güne näme bagyş edenligiň berenligiň bilen ölçülýär. Ruhun özüňde bolsun. Bu waka henidem gowy ýadymda. Öýlen saat 2-de kakam işden gelýär. Elindäki zatlary eýwanaky stoluň üstüne goýandan soňra öz otagyna girýär. Hem bir sellem demini nursuya erkilýär. Öýlen ahary taýýar bolanyny ejem ony uykudan oýarýar. Nahar ýenden soňra ol gazetlere azrak göz gezdirýär. Käwatlar çaýyň lezzetini alyp telewizora tomoş edýär. Garanky atlyşandan soňra dostlary bilen gümür ýamyr etmek üçin gidýär. Hemde ýatar wagtlary öýe dolanýar. Ol ýerden oýanmak hemde enni geden günni täzeden gaýtalamak üçin uyka batýar. Şonda da olar dünýä, durmuş hakda özlerine ýeterlik zatlary bilýärdiler. Hemde özlerine agram salmazdan döwran sürýärdiler. Ansan ähli argynlygyny, zarlap goýmaýan el telefonyny, ysıjaklary ýanyp öçüp duran elektron poçtasyny unudup, rahat dem dinjaryp bilermi? Durmuşyň hakyky mazatyny duýup bilermi? Nädip ýaşaýyşdan lezzet alyp biler? Muňçy kalgasyny dessine aýdarsyňyz. Has gowy ýaşamak üçin algamaly, ihlas etmeli, ýergensiz zähmet çekmeliýärsiňiz. Köplen şuwe gaýta-gaýta ýatlaýan bir jümlämizem soňşurup galarsınız. Yoxamam elimizden başga näme gelýär? Nebis islegleri hakyky isleglerden öňe geçenne, insan bu zinatly dünýäň guluna urulyp galýar. Rahatlygyny, gaýry hemme zadyny üçin durmuşyň hyzmatyna gönükdirýär. Doýmaz dolmazlygy zerarly, ähli zadyň öz penjesine ýygnanmagyny isleýär. Elindäki hemme zady pida edip, öňküden has köp zady gazanmaga çalyşýar. Bahasynyň ören ýokarydygyny, galadygyna garamazdan, oňa ahyryna peýdasynyň bolup bolmajakdygyna üns bermezden hemme zady holtumuna sygdyrmak isleýär. Hamana teninne ruhu gaýyp bolup, oňa direkdiňe nebi sornaşan ýaly bolup dur. Onsoň barha iştäň açýan, dünýä eşretine gözüňi ýumyp, baryňa kanagat edip, uludan rahat demiň almak çetin zady öwrüli berýär. Biz nebise gazagyp, ruhun isleglerini unudýas. Ruhun göwnüni görmegi arkadanypdyr. Käteler dälze çykyp, ýa-da penjereden daş töweregi, tebigaty synlap, bu gözellikler, barlyklar hakyna oýlanyp, pikirlenip, tomsyň diýjeki salkynlygyndan lezzet alyp bolar ahyry. Şeýtmek bilen biz öz ruhumyzy ýokary göterjek maşyklary ýerine ýetirýäs. Ruhumyz gowşak ýa-da ýorgun bolsa, onda süňümüz ondan bir näçesi argyn hem tapsyz zady öwürler. Adamlaryň biri gözlük agtarşy işlerini geçirmek üçin bir näçe işçini hakyna tutup ýola düşüpdir. Derrew maksatlaryna ýetseler, olary esse hak tölejekdigini wada beripdir.
aljak haklarını ödüňüne getirip, işçiler arabany hemde ähli ýükleri çekip başlapdyrlar. Ýöne bir näçe sagatdan soňra olaň ählisi uludan dem alyp, dalжygyp ýere ýykylypdyrlar. Gözlegçi adam olara has artyk, öňküden artyk baýlyk, pul, silag bilen höwüslendirmäge çalyşypdyr. Emma bu hoşamay wadalarym olary gurbatyna getirmändir. Hojaýyn, biz başda ýola düşýümizde hiç bir maksatsız, hiç bir pikirsiz girişipdir. Inne ruhumuz özümüze dolanýança biraz din çalmakdan başga çäremiz ýok diýipdirler. Beýik maksatlar üçin uly nebislerle sagdyn, gaýratly ruh gerek. Haçan özümüze gelip bilersiz. Haçan batyl düşünjeleri döredýän düşlerden oýanyp bilersiz. Haçan gaýratymyza galyp öz ýagdaýlarymyza göz aýlarsyz. Durmuş hakdaky garaýşlarymyza üýtgeşiklik ýerdersiz. Haçan gerek ýerine din jalyp, gerek ýerine öňe ýörärsiz. Mahlafy özüňe, ruhuňa rahatlyk bermezden diňe nebis çarpaýyna atlanmak, bede bolup çapýan durmuşyň ýygynyň piýada gowlap ýetjek bolmakdyr. Tutuşlaýyn tutup bolmaýan dünýäň ýygynyň atsalmakdyr. Arzular hiç mahalam tükenmeýär. Dünya durmuşundaky wakalar, ay günler, döwürler bu hakykaty bize gaýta-gaýta ýaňdy diýär. Emma biz oňa kulak asamdyk. Ähli arzularyny hasyl eden, dünýäden geregini kämil alan hiç kim ýokdur. Arzu etmeli. Öňünde beýik maksat goýmaly. Köp işlemek bilen netijeli işlemegiň arasyndaky farka, tapawudy akly ýetirmeli. Dünýäň durmuşyň gözelliginden üzüňe bolmazdyk. Hem de ruhumuzun özümüze ýadyrgamazlygy üçin gerek ýerine nepesimizi dürsemek, dem din jalmak hökmandyr. Ahyrynda kim bolaryn? Hemmelerden hem işe gizlemek isleýän bir zadymyz bar. Emma her zada garamazdan ol mende bar. Men size özüňe göwüni ýeticilik, magrurluk, şöhrat parazlyk, ada gowlaşmak hakynda urun bermek isleýän. Eden işlenme, zaýdar aýdan sözlenme ýa-da köplen göwünne yaran çykyşlam üçin öz ýanymdan monça bolan gedeklem öğrenkendir. Ähli okuyup başarnygy, üstünlügi, şowlulugy bir Allah'nyň merýändigini anyk bilip durun. Ýöne nefsiň hükmi, zory, hay höwesleň allaýjy hile primlerim bir ýanyndan galanyp. Käwatlar öz başyma oturýanna oýlanmalary üçin özümden soraýan. Qara ýeriň gojagyna gör nejeme adam bar. Menden öň bu ýerlerde at segredip gedenler, menden has güýçli bolanlar, onlarça, yüzlerçe, müňlerçe, milyonlarça. Erkekler we zenanlar, çağalar we garrylar, baýlar hem garyplar, möminler we asylar. Bizi badhowa şöhraty odukdurýan, iterýän sebäp näme? Özüňdäki akyl üşügi ýylynkiden artyp durýdy. Gollaňy qanaty petekesine sygmaýan guşlar gibi gabardyp ýöremek. Özgölere äsgermezlik bilen bakmak, ulumsy gezmek. Şöhraty gowlaşmak tebigatyň oňlamaýan, makullamaýan häsiýetidir. Buna kudret kara dağın katının daş yarıp kaynap çıkar şişmeler. Kesmer kesmer kayalardan inene dağ yağın uşak akar çeşmeler. Bahar gelse baştan şeyle var hazak kenarına güller eker bir hazak.
çeşmeler. Şotar bolu akar çeşmeler. Çeşmeler dağların kumiş teşeri, çeşmeler dağların aşığı taşarı. Şol paşağa takdim eden gerçeği, göz başından suya yakar çeşmeler.